Mara vilayetinde ösümlük bitine meňdeş möýrmöjeklerin köpçülükligiň ýaýramagy bilen bagly ýagdaý saklanyp galýarka, bular ahal vilayetiniň tejen etrafynda hem köpelýär. Häkimetler ýurdun günorta sebitlerinde 2 hepde goloý wagt bäri ýaýraýan we ilaty düýpli beýinçilik edýän tebii ýagdaý barada dymyşlygyny saklaýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 31-nji iýulda ahaldan we mardan maglumat berdiler. Ösümlük bitine meňdeş möýrmöjeklerin köpçülükligiň ýaýramagy Mara vilayetiniň çägi bilen çäklenmän tejende hem ýaýramagy ilaty alada goýýar. Ilat arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy göresmek gullugyna köpçülükligiň ýüz tutup möýrmöjeklere garşy dermanlamak işlerini geçirmegi haýyş edýärler. Ýöne olaryň ýüzlenmeleri oňy netije bermeýär. Dip tejenli ýaşaýjy anonim şertde aýtdy. Gulluň resmileri ilata dilden berýän düşündürüşlerinde möýrmöjekleriň müňlerçe gektar meýdana ýaýrandygyny aýdyp, olara garşy görüşmäge mümkinçilikleriniň ýokdugyny mälim edýärler. Munça gektar meýdany dermanlamak mümkin däl. Onça derman serişdesi hem ýok. Adam sanymyz hem ýetmeýär. Biz munyň höttesinden gelip bilmeýäris. Möýrmöjekleriň öz möwriti geçip, olaryň tebii taýdan ýok bolmagyna garaşmaly bolýar diýip, başga bir tejenli ýaşaýjy arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy görüşmek gullugynyň yerli edarasynyň bir işäriniň aýdan sözlerini titirledi. Ýatlasak 29-njy iýulda Marda habarçylarymyz sebitde ösümlük bitine meňdeş möýrmöjekleriň ýaýraýandygyny, köp gatly jaýlaryň köpüsiniň diwarlarynyň we içiniň bulardan doldygyny habar berdiler. Şeýle dolar möýrmöjekleriň çakmaýandygyny, ýöne olaryň uklap ýatan adamlaryň şol sanda çağalaryň gulagyna girip beýinçilik edýändigini aýtdylar. Möýrmöjeklerin köpelmegi we tizdepkinde ýaýramagy dowam edýär. Käbir adamlar indi bir hepde bäri gijelerine elektrik energiýasini tas ýakman möýrmöjeklere garşy görüşýärler. Käbir ýaşaýjylar gijelerine gazyň çeşmesine ýürüýte turba birikdirip, sondan gelýän gazy ýakyp, möýrmöjekleri gorkutmagy, öldürmäge çalyşýarlar. Dip habarçymyz 31-nji iýulda beren maglumatynda aýtdy. Ol gaz öpçünçilik edaralarynyň işärleriniň ýaşaýjylaryň öýlerine aýlanýandygyny, gaz hasaplayjy gurallary barlap, olara gazdan turwa çekmeň gadagandygyny duýdurýandygyny hem sözüne goşdy. Yerli häkimetler ilatyň kömek sorap edýän ýüzlenmelerini oňyn jogap bermeýär. Möýrmöjeklere garşy görüşmäge hiç ýyly goldaw berilmeýär. Her kim öz başda görüşýär diýip marly ýaşaýjy anonim şertde aýtdy. Azatlyň bu ýagdaýlar barada yerli häkimetlerden şol sanda arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy görüşmek gullugyndan telefon arkaly tesbir almak synanşyklary oňy netije bermedi. Türkmen häkimetleri indi 2 hepde goloý wagt bäri dowam edýän we ilaty düýpli beýinçilik edýän tebii hadisany boyun alyp, oňa garşy resmi duýduruş ýaýratmaýar. Adatça bolşýaly bu barada resmi media hem dymýar. Marda möýrmöjekleriň ýaýraýandygy barada garaşsyz neşir Türkmen News hem habar berdi. Neşir 31-nji iýulda çap eden habarynda ýüzlerçe, belki-de müňlerçe möýrmöjegiň töwereginde gazyň çeşmesine ýürüýte turba biriktirilip, şondan gelýän gazyň ýakylyp duran pursadyny görkezýän videonu hem paýlaşdy. Bu aralykda Aşgabatda habarçymyz paýtagtyň käbir selgählerinde şol sanda bitaraplyk binasynyň meýdançasynda we saglyk ýolunyň başlaýan böleginde sary arılaryň köpçülükligiň ýaýraýandygyny habar berýär. Arılar din zalmaga varan adamlaryň ýany bilen getiren iýmitini köpçülükligiň topulýarlar. Olaryň adamlara hüjüm etmek bilen bagly ýagdaýlar hem köp ýüze çykýar. Käbir adamlaryň tenini uly çiýişler döreýär. Bu ýagdaýlar bilen ýüzbeýiz bolan adamlar inniki gezek bu ýerlere baranyna iýmit eltmekden saklanýarlar. Dip habarçymyz aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä paýtagtyň häkimetleri hem bu barada dymmak tejribesini amal edýär. Arılaryň ozalky ýyllar bilen deňeşdirilende has köp möçörde ýaýramagy bilen bagly ýagdaýlar soňky hepdelerde Çehiýa Respublikasynyň käbir sebitlerinde hem ýüze çykdy. Ýöne Türkmen häkimetlerinden tapawutlykda Çehiýanyň yerli resmileri tebii ýagdaýy boyun alyp, arılaryň ozalky ýyllar bilen deňeşdirilende has agresiw bolup biljekdigini duýdurdular we ilata arılaryň köpçülükligiň üýşýän ýerlerine barmazlygy we gorunmagy maslahat berdiler.
Türkmenistanyň garrylar öýüne ýaşullary ýerleşdirmäge islegler köpelýär. Garrylar öýlerinde boş ýerleriň tapdyrmaýanlygy we esli garaşmaly bolýanlygy barada Azatlyň habarçylary maglumat berýärler. Daşogudyň Ruhy Welend etrafyndaky garrylar öýüne nowat 2 ýyla ýetipdir. Ruhy Welend etrafynda ýerleşen garrylar öýüne salmak üçin 2 ýyl nowaty garaşan adamlar bar. Bu ýerde saklanýan garrylaryň asy köpdigi muňa sebäp bolýar. Dip Çeşme gurrun berýär. Bu garrylar öýündäki ýagdaýdan habarly Çeşmeleriň Azatlyk radiosuna anonim şertde beren maglumatlaryna görä, bu ýere düşýän garrylaryň ykbaly dürli. Käbirleri masgaladaky uňsmazlyk sebäpli bu ýere tapsyrylýar. Beýlikleri ýarawsuzlygy sebäpli düşýär. Ene atalaryna derman satyn alyp bermäge we öýünde saglygyny seretdirmäge mümkinçiligi bolmadyk masgalalar bar. Olaryň arasynda hökümet ene atama gowy sereder dip umid edýänler hem az däl. Dip Çeşme anonimlik şerti bilen gurrun berdi. Ruhy Welend etrafyndaky garrylar öýündäki ýagdaýdan habarly Çeşmeler ol ýerdäki şertleriň agyrdygyny, garrylaryň öýüne köýtäp başdan geçiren stressden başga da derman ýetmezçiliginden ejer çekýänligini aýdýarlar. Derman ýetmezçiligi sebäpli her ýyl onurça garry bir wagt aradan çykýar. Garrylar onsuzam bu ýere getirilenden soň agyr stress bilen ýaşaýarlar. Olaryň akdyklaryny göresi gelýär. Tiz-tizden saglygynda problemi döreýär. Arasynda ýakynlarynyň ýylda bir tapar görmäge gelýänleri hem bar. Dip Çeşme aýtdy. Şeýle de garrylar öýünde arasaçylyk serişdeleriniň we azygyň ýetmezçiligi saklanýar. Çeşmeler soňky ýyllarda problemanyň hasty agyrlaşanlygyny belliýärler. Olaryň söýlerine görä geçen ýyl garrylar öýüne duýdansyz barlyk barypdyr. Saglyk ministrliginden we ýokary gözegçilik edarasynyň resmileri tarapyndan geçirilen barlyklaryň netijesinde ogrulugyň üstü açylyp hojalyk işleri boýunça jogapkar işgär we aşpez işden kowulyp olara garşy iş gozgalypdyr. Şeýle de bolsa garrylar öýüne ýerleşmek üçin uly nowatlar saklanýar. Çeşmelere görä bu ýagdaýda nowatsyz ýerleşdirmek üçin para hödürleýänler hem tapylýar. Paranyň möçberi 50 we 100 000 manat aralygynda bolýar. Garrylar öýüne raýatlar ýörite komissiýadan geçip vilayet saglyk ministrligi we vilayet häkimligi şeýle de Ruhy Welend etrap häkimligi tarapyndan tasdiklanmagyndan soň kabul edilýär. Resmi düzgünlere görä garrylar öýüne nowatsyz ýerleşdirmek üçin käbir şertler hem göz öňünde tutulýar. Bu barada Çeşmeleriň ýene biri şeýle gurrun berdi. Çağaları ýok garrylar özüni ekläp bilmeýän derejä ýetse we ýaşaýan ýeriniň resmileri tarapyndan hödürlense, olar nowatsyz kabul edilýär. Çeşmenin söýlerine görä ýaşy 70-e ýeten garrylaryň öz ogul gyýlary tarapyndan tapşyrylan ýagdaýynda resmi namalaryň ençemesi sorulýar. Sebit kaziýetine çenli maşgalalar bilen söhbetdeşlik geçirilýär we başga çäre bolmasa garrylar öýüne kabul edilýär. Dip Çeşme aýdýar. Azatlyk radiosynyň daşogudyň Ruhy Welend etrafynyň garrylar öýündäki ýagdaý barada bu edaranyň ýol başçylaryndan, yerlik häkimetlerden we saglyk ministrliginden resmi taýdan maglumat almak synanşyklary netije bermedi. Türkmenistanda dürli kynçylyklara duçar bolýan garrylaryň problemalary soňky ýyllarda hasam agyrlaşdy. Pensiýalaryň gijikdirilmegi ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Şäherlerde barha köpelýän öýsülleriň arasynda garrylar hem duş gelýär. Gartaşan adamlary zirdi bil çelekleri dörýän adamlaryň arasynda hem görse bolýar. Türkmenistanda garrylar öýlerindäki ýagdaý barada resmi maglumat we statistika sanlary köpçülüge el ýeterli edilmeýär. Häkimetler bu meseleni agzamaýar. Ýurdun döwlet habar beriş serişdelerinde hem bu mesele gozalmaýar. Mundan öň Aşgabatyň garrylar öýündäki şertleriň agyrdygy barada maglumat berilipdi. Habarçylarymyzyň maglumatlarynyň birinde garrylaryň aç saklanýanlygy aýdylypdy. Ýene bir maglumat Aşgabatyň garrylar öýüniň işgärlerinden beýleki döwlet edaralarynda bolşýaly köpçülikleýin çäreler üçin pul toplanýanlygy, şol sanda velosiped satyn almak üçin pul alınýanlygy ma'lum bolupdy. Bereket ve Gyllarwat etraplarının yerli yol başçylary buğdoýdan oşan yerleriň saman sypalyny bu meýdanlarda derdöken kärenneçilere berdirmän daýkan maşgallarynyň hasabyna gazan çedýärler diýip Azatlygyň habarçysy 31-nji ýulda habar berdi. Bu maglumat prezidentiň 29-njy ýulda hökümetiň önüm önürjüleri ykdysat taýdan höwetlendirmek goýunça boyun alan borçnamalaryny ýene bir gezek sözdü. Dilli tasdiklan wagtyna gawat geldi. Daýkanlaryň buğdoý meýdanlarynyň saman sypalyny ýygnap almakdan mahrum edilmeginiň resmi açyk düşünürşi ýok. Ýöne bu ýagdaý dillen
gumdaky goýun geçilerin gysotuny, döwlet eýçiligindäki marlaryň o tim ätiýaçlygyny taýýarlamak maksady bilen düşünürler diýip habar çaýtdy. Türkmenistanyň buğday, arpa bilen ýerleriň saman sypalyny ýygnap alyp, işikde mal bakmak hukugy 1990-njy ýyllardan öň kolhoz, sowhoz döwründe hem daýhanlary degişlidi we emeldarlar bu samandan şahsy peýda görjek bolmaýardy. Gumdaky goýun geçilere gysoty iým üçin diýilip kärendeçileriň ellerinden alynan buğday tamanynyň her teleskatyny 500 manatdan, gamys we beýliki hasyl otu bolsa, köp tamany bolsa 800 manatdan satýarlar. Dip adatlyk arkaly iň ýokarky başlyklary sesini işitdirmek isleýän daýhan aýtdy. Bereket etrawynyň uduýunsuw, aýdyň, oboy daýhan birleşikleriniň aýry-aýrylykda gürleşen daýhanlarynyň tasdiklamagyna görä, şu ýyl buğday taşyrmak baradaky borçnamasyny ýerine ýetirip bilmän bergidar çykan kärenneçi köp bolupdyr we olar döwlet öňündäki bergilerini saman satyp biraz ýeňleder diýip umyd edipdir. Samanlaryňyza degmäň özleri adam tapyp, çoponlar kipledip alyp giderler diýdi. Biz hem samany degip bilmedik. Aslynda daýhan birleşiginiň resmileri çoponlary däldi, öz bähwitleri üçin hususy taraplara saman satyp, gazanç etmek hyýalyna münüpdir. Muny soň bilip galdyk. Diýip oboy daýhan birleşiginiň bir ýaşaýjysy aýtdy. Onun pikirçe o emellarynyň samany gumdaky çopon goşlaryny, döwlete degişli mallarçylyk kozallyklaryny uğratmaly, ýani ýokardan berilen tawsyryk däli toslanyp tapylan delil hem bolup biler. Şol wagtda ol daýhan birleşiginiň ýol başçysynyň saman şikaýeti bilen baran daýhanlaryň ýüzüne alanlygyny, size saman ýok, gerek bolsa kärendesine ekip oturan buğday ýerleriňizi hem eliňizden alarnyp adamlara haýbat atanlygyny gurrun berdi. Mundan başga daýhanlar buğday ekilen ýerde owa adamlarynyň çekene mallaryny bakýan çopanyň saklananlygyny, döwletiň ýerine mal bakmak gadaganyp, onuň sygyrlarynyň alınıp gidilenligini we her sygyr üçin 300 manatdan jerime salynanlygyny aýdýarlar. Yurt maglumat almak, emellarlar bilen gürleşmek üçin ýapyk bolansoň, adatlyk yerli resmilerden paýdalýanlar barada hiç bir düşündiriş alyp bilmeýär. Şol wagtda adatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gürleşýän daýhanlar inni owa ýerine ýaşamakda manyk almanlygyny öňe sürýärler. Özüni Mekan Niyaz Mehmedow diýip tanadan owa ýaşaýjysynyň sözlerine görä, yerli meldarlar buğdaydan boşan meýdanlaryň suwa goly ýerlerini iş başarýan telekeçi adamlara iýul, noýabr aýlaryny gök, bakça ekinlerini ekmek üçin her hektaryny 3000 manatdan, has gowy ýerleriň hektaryny 5000 manatdan wagtlaýyn satýarlar. Emma adatlyk paýdalýanlar hem ýerine barlap resmilerden düşünür salyp bilmeýär.